2024 yılın 2-3 mayında bu döröjülük meden çäresiniň gurajylar hökmünde Türkiýe medeniýetiniň halkara gurulmasy we Türkiýanyň medeniýet we syýahatçylyk ministrligi çykyş etdiler. Kino festivaliň maksatnamasynyň çäklerine 77 ýurtdan filmleň 1055-si görkezildi. Şolaň hatyryna Türkmensany Oğuzhan adynaky Türkmen Film Birleşigi tarapyndan taýýarlanan filmler wekilçilik etdi. Hususan Türkmen Film Birleşigi halkara kino festivalinde Türkmen rejissörläriniň düşüren filmleriň 3-süni Olar Rumistanı görsem umid hemem meniň kakam atly filmlerdir. Mälim oşaly gahrman arkadağymyzyň başlanýşlary esasynda ýoly goýulan işleň netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadaly gahrman serdarymyzyň ýetgiderli tagallalary bilen ýurdumyzyň beýleki ugurlaryny bolşýaly medeniýet we sunugat ulgamyny amalaşdyrylýan işlerem ajaýyp zamanamyzyň talaplarynyň uguralanyp aýdyň ýoluny düşdi. Türkiýanyň İzmir şäherine geçirilen halkara kino festivalyna Oğuzhan adynaky Türkmen Film Birleşigi tarapyndan taýýarlanan filmleň ikisi aýratyn bellenildi. Ol Rumistanı görsem hemem umid atly ikisany Türkmen filmi Turan halkara kino festivaliniň emen agdalary tarapyndan ýürüte baýraklar hemem hurmat hatlary bilen selaglandy. Günnogurun beýik akyllary we filosofy Türkmen edebiýatynyň görnükli nushaw şahyry Magtymul Pragynyň dogulany günüň 300 ýyllygyna başlanyp taýýarlanan Ol Rumistanı görsem atly dokumental filmi Türkmen kinoçylary tarapyndan Türkiýe Respublikasyna surat düşürildi. Bu milli kino eseri Türkmen edebiýatynyň nushaw şahyry beýik Pragynyň keşfine diňe milli derejede däl eýsem dünýäniň kino söýüjlerini görkezdi. Pekin paýhas ummany Magtymul Pragy şygary bilen geçýän şu ýylda nushawy söz usadymyň dogulany günüň 300 ýyllygynyň giňden bellenýändigini hemem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň maksatnama bilen özgörtmelerinden badylygy alynan täze taryhy döwrümizde 2024-nji ýylyň Türkiýe dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtymul Pragy ýyly diýilip aglan edilmegi hakynda çözüldüň kabul edilendigini şeýlede Magtymul Pragynyň gol ýazmalar toplamynyň Birleşik Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça Guramasynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilendigini nazara alanyňna beýik Praga bagyşlanyp surata düşürilen dokumental filmiň ýürüte baýraklar hemem hormat hatlary bilen seýlaglanmagyny sözüň dol manysynda munasyp baha berilen iş diýip bu sönçlenlik tap bolar. Ol Rumistanı görsem atly bu dokumental film halkara kino festivaliň maksatnamasynyň çäklerine de görkezildi. Şeýlede umid atly film bu festivaliň bayragyna munasyp boldy. Watan söýüjülük duygusynyň kemale gelmegine hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň rowaşlyklary eýe bolmagy sebäpdir. Muň özününde bolsa arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň ähli ugurlaryny şol sany medeniýet ulgamyny durmuşa geçirgen işler durýa. Şeýlede Oğuzhan adynaky Türkmen Film Birleşigine halkara kino festivaliniň guramaçylary tarapyndan Türkiýe halkynyň medeniýetini goşan düşün diýen ýürüte bayragam goşuruldy. Şeýlelikde Türkiýe Respublikasyna geçirilen halkara kino festivalina Türkmen filmleriniň munasyp bolan ýürüte baýraklary we hormat hatlary gahrman arkadağymyzyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň dörejülük ilhamyny aýdyň beýan edýän kino eserleriniň halkara derejesine ähmiýetlidigini aýdyň ýüze çykardy.